Live olsa record etmek gerek değil mi kan? Vallahi hiç içimi bilmedim. Hayırlı. Record etmek. Okay. Şu an YouTube'da live başladı. Hadi. Adamlar gelverdim ben de. Hava. Bakalım diyalog. Yavaş başlar mı? Başlayalım. Okay. Salam hemmelere. Mening adım İslam Akmuradı. Benim Muhammed Kerim Yerdagayev. Biz şugün cyber security kursu hakkında demo tapap etmen pikirlenýäs. Siz bilen cyber security kursunda nähilek zatlar öwrenjegiňizi hem de formatyny nähilek boljagyny görkezmek üçin. Men hatda özüm hakda geçse men ýol berek komandasyndan moderator bolup çykyş etýän. Kerim berdi. Agayev sizem özüňiz hakkında geçse aýdyp berseňiz. Sağ olsam, men de salam. Kerim, ödedýän işim developer bolup gitýän, affiliate günlük kärim developer bolup işleýän. Ondan daşaram cyber security bolsun, machine learning bolsun, we täze blockchain tehnologiýasy men ösüp barýa ol sferada bolsun, gyzyklanýan şol sferada we şolna herhilek işler amal aşyrýan we ondan daşary Funnel Studio diýip bir täze studiýamyz bar. Onuň bir esaslandyrjylaryndan biri bolup durýan. We bugün bilişiňizde bara cyber security kursyna men siziň mentoryňyz bolmakçy. Nesip bolsa bir ýolculuga çykýas. Bu ýolculukda biz köp zatlar öwreneriz diýip umyt etýän we gyzykly zatlar öwreneriz diýip umyt etýän. We şunam biz şol cyber security kursunda, ýagny ethical hacking diýeli has dogry. Şol kursyň sapaklaryndan bir demosyny geçirer. Ýagny şo sapakda nähilek zatlar edip bolar, nämeler bolar. Biraz görersädir. Ýani bir sagatdyň, maksimum bir sagatyň içine sygdyrar. Aty uzak bolmaz, kelleňiz agyrmaz. Men ýoş ekranymy şeýer etsem. Görnýärmi? Hava görünýär. Okay. Prezentasiýa da görünüp başlady. Hava görünýär. Okay. Bugün atwar gyzykly temalaryň biriniň üstünde durarys. We bugünkü demo sapamyzda biz bir sanak online shop, ýani online bir marketing owşak taraplaryny görüp, şo hacklemege çalışar diýelim. Ethical hacking bir sanak website, owşak taraplar bolan bir website. Bu haýtamaz internetden alynan bir şuwat aktiw bir website däl. Bu bilinip owşak taraplary goýulan we biz test ediň diýip, biz öwreniň diýip ýasalan bir marketler, online market. Bizim bugünkü demo sapamynyň kategoriýasy web applicationlary, ýagny web sahypalary
hacklemağın hatarına girýär. Ve onun için hem OWASP diýip bir tehnologiýa bar. OWASP topdan, ýagny OWASP diýip bir organizasiýa bar. Ol OWASP aslak the Open Web Application Security Project diýip. Bular non-profit, ýagny girdiýet bolmayan bir organization, foundation hökmüne çykyş edýärler. Bular maksady näme? Bular maksady şu bütün internet dünýäsindäki security'lerin tarapyny berketmek bolup durýar. Ýagny developerlar üçin ýa-da her bir firma eýes üçin öz web saýtyny goramak üçin bular köp tehnologiýalary mugut öwredýän kurslary datlar berip durýarlar. Buların maksady näme? Aýdyşmaýaly bir internetdäki bir web saýtlar bolsun, web applicationlar bolsun ýa-da bir software'lar bolsun goramak üçin siz ýalyk, biz ýalyk öz aralaryna belli bir interesler bolan adamlar bir araya gelýärler. Gelin security'lerimizi berkiteliň, gazeteliň diýip bir foundation açýarlar. We her bir näçe ýyldan olar web application'larda, ýagny web sahypalaryna duş gelýän, iň köp duş gelýän gowşak taraplar çykarýarlar. Meselem biz şu an top 10'nyň üstüne geçer. Biz ýöne top 10'nyň hemmesine girmert. Biz demo sapamyzda ilkinji şu 5'nyň üstüne durup geçeriz. İlk 5'nyň üstüne durup geçeriz. Biz onda da şu OWASP Foundation'nyň top 10'naky vulnerability'lerini görelim. Vulnerability bu bir gowşaklyk diýmek bolýar, bir sistemada gowşaklyk diýmek bolýar. Bulan birinjisi injection. Men häzir bu terminlerde de ne tanış gelip biler. Men häzir şu ilkinji 5'nyň üstüne durjagym üçin bular häzirki slaydymyzda üstüne durup geçer. Birinjisi injection, ikincisi broken authentication, üçüncü sensitive data exposure, dördüncü broken access control, 5 cross-site scripting ya da XSS, 6 XML external entity, 7 security misconfiguration, 8 insecure deserialization, 9 components with known vulnerabilities, 10 insufficient logging and monitoring. Men bilan 10 üstüne durjak bolsak bilen gaty köp wagtymyz gider. Men şoň üçin şunyň ilk 5'ini el alyp, häzir demo sapamyzda biziň hacklanjak, biziň gowşak taraplaryny tapjak web saýtymyzda şu 5 tany hopefully taraplaryny göreriz. Gelin bir-birden şu 5'niň näme aňladýanyň üstüne durup geçelim. Birinji metodumuz injection. Belki developerlar datlar dinleyen bolsaňyz eşdensiňiz SQL injection dat diýip bu injection näme diýmek? Suratyndan hem adyndan hem inglizçe bir belli bolsa bir zady bir ýerik sokmak ýa-da goýbermek manysynda bolup durýar. Injection'yň 3 tane görnüşi esasy bilinýän. Birincisi SQL injection, ikincisi command injection, üçüncüsü email injection. Biz şunki demomyzda SQL injection üstüne durup geçeriz. Gelin buların nämedigini ýa-da men size görkezeýin. SQL injection haçanla bir hacker diýelim, bir sanak SQL query'sini bir ýerek ýazýarda database'den bir sanak informasiýalary almak üçin her hile query'leri ýazýar we şol query işleýärde database ona gerek informasiýany berip bilýär. Ýagny siz eger web sahypaňyzda goralman bolmadyk bolsa we database'e bagly bir application'y bar bolsa onda bular SQL injection edip için database'de köp informasiýany alyp bilýärler. Meselem administrator account'un aklatlar alyp bilýärler. Database'de näme bar alyp bilýärler we plus cover halatda bular SQL injection ulanyp login edip bilýärler. We bizem şonu häzir etmäge çalyşarys şonki demomyzda. İkincisi command injection. Command injection bular bir input ýerine, ýani web application'dan input ýazylýan bir ýerde bir komandany ýazýarlar we o komandada bir sistemada bir zady işletýär.
şonyalyk bolup durýar. Email injection näme bolýar? Adından belli bolýar. Email iberilmeýän ýerine, ýani web arhitektura ýa-da email arhitekturasına seredeňizde bir tane email server bolýar. Şol email servera bir komandalar iberip, ýani iberip bolmajak ýerden bir emaillar iberip durmak bolýar. Şeýdip bir sistemde gowşak tarapyny tapmak bolýar. Bu injection. İkinci gowşak tarapymyz broken authentication. Broken authentication näme bolýar? Haçanna biz broken authentication bilen eşlemede authentication diýmek sen bir ýere login bolup girmek diýmek. Meselem authentication'ın senlerini suud etýän bir faktorda eger şo go bolmadyk ýagdaýynda meselem admin accountlarda ýa-da köp iş edip bilýän accountlarda gowşak passwordlar goýmak. Meselem admin adyr, username admindir, ýa-da passworddan parolum admin bolup durýandyr. Sen şonu eýem näme bir zat da ýeňil bir zat bilen birde sen admin ýa-da bir bilýän. Demek eýem gowşaklyk. Ýa-da meselem käbir sahypalarda ýa-da käbir ýerlerde developerlar ýatdan çykarmajak bolup komment edip goýarlar sahypalarda parollary. O parollarym soň ýatdan çykarýarlar pozmak üçin. Bu pozmany ýatdan çykarýarlar. Şeýdibem açaçany hakerlaryň ýa-da erbet niýetli adamlaryň gözüňe çykyp bilýär. Parollary. Üçüncü gelecek meselemiz sensitive data exposure. Bu näme diýmek bolýar? Bu diňe developerlaryň ýa-da bir firmanyň ýa-da bir şol web application bilen bagly bir möhüm datanyň ýüze çykmasy bolýar. Yani şo data hakynda bir zat biläýse, erbet bir zatlar edip biler däre. Şonýalyk bolýar. Köplenç bular käbir websaytlar, käbir sahypalary hemme kişi görkezmän bilýärler ýa-da meselem diýeli sen bir näme websayt ulanýan bolsaň, diýeli bir websayt ulanýan, ýöne admin paneli var diýeli, o admin paneline de sen käbir passwordlar zatlar saklayan bolsaň we munam diňe adminde hemme kişi açýan bolsaň diýmek bu problem. Ýa-da meselem websaytyň köplenç backup edip durýanlar, biziň görjek demo meselemizde bir backup edip durýanlar, o backup'ynyň içinde sen herkime açasyn gelenok. Demek sen şu backup'laryny gözlemeseň ben daşynak bir adam girip görüp bilýär. Okay. Şoň üçin öz sensitive datalaryny goran, gerekli möhüm datalaryny goran açyçany goýmak. Okay. Beşinci, broken access control. Bu näme diýmek bolýar? Bugünkü biziň modern durmuşymyzda käbir applicationlarda käbir userlara birden köp sahypa girip bilme ukyplar bolýar. Meselem näder diýeli sen bir näme ulanýan, Weebly ýa-da Wix diýip bir nämeler ulanýan eşden bolsaňyz, web sahypasyny ýasamak üçin ulanylýan bir program bolar. Meselem şoňa diňe näme girip bilýär, admin öz girip bilýär, başga ýerler girip bilenok. Eger broken access control nähilek işleýär, munyň iki görnüşi bar, biri horizontal, biri vertical. Diýeli horizontal nähilek bolýar. Meselem bir online nämäni, online magazyny primer alın. Diýeli Islamyň accounty bar we meniň accountum bar. Men öz accountumdan Islamyň accountyny edip bilýän zatlaryny görsem, bu eýem horizontal privilege escalation bolýar. Ýagny men bir malicious user we hacker bolup başga application ulanýan ulanjylaryň hasaplaryna girip bilmeme horizontal diýilýär. Meselem online shopda men meselem Islamyň kartynaky productlar görsem ýa-da islam nämeleri order edip zatlaryny görüp bilýän bolsam, demek bu bir broken access control nämetine girip durýar.
problemasına girýär. İkinji we has apasnarak bir nemelerin biri vertical privilege escalation. Bu haçanna men abişni user bolup admina ya da bir support account'ı hasaby bar bolsa ona girip bilýän bolsam her hili bir şekilde tapaw diýip bilen hasabyna girip bilýän bolsam onda ol vertical privilege escalation bolýar. Yani ýokaryk çykýar. Biz öz abişni user'ın şekline däl ýokaryk çykýar. Yani bir adım ýokaryk çykýar. Şeyden girsek onu broken access control bolýar. Beşinci we iň men pikirimçe iň köp duş gelen, iň köp ulanylýan şonki durumlarda iň köp duş gelen bir nemelen biri cross-site scripting, goşukluk bilen biri cross-site scripting. Bular näme diýmek? Bular bir hakera ýa-da hüjümçi, hüjüm edýän näli atakara website-da JavaScript koduny işletmäge mümkinçilik berýär cross-site scripting. Meselen we olar şeýdip web sahypalaryna, website-larda buglar tapýarlar. Onuň bular kynlygyndan her hilap meselen bu aňsadam bolup bilýär, normal ne kynam bolup bilýär, ýani cross-site scripting etmek. Aňsatlar hasaňsat kynlar wapşa kyn, ýani bundan goranmak üçin adamlarym köp zat edýärler de. Inni bular esasy 3 tane görnüşi bar cross-site scripting. Birincisi DOM, ikincisi persistent, üçüncüsi reflected XSS. Maňa başgaça XSS hem diýilýär eger eşitýän bolsaňyz. DOM näme diýmek? DOM XSS bolany document object model based cross-site scripting. Ýagny обычный HTML bir yerimizde, HTML bir sahypamyzda script tagini goýup biz script işletýär bolsak, şo DOM XSS bolýar. İkincisi persistent, ýagny server side-de işleýän kodlar, JavaScript kodumuz bolýar. Yani eger server side-da biz JavaScript işledip bilýän bolsak we serverym şonu işläp de bir jogap berýän bolsa, diýmek biz server tarapda JavaScript koduny işledip bilýär. Köplenç blog postlarda gabat gelýär. İkinci reflected client side, yani müşterinin tarapynda işleyen JavaScript kodlar. Köplenç bular haçan bolýar? Meselem köp website-larda görýänsiňiz searcher bardyr. Searcher'ne bir script ýakdan da işlese diýmek reflected client name bolýar, XSS bolup durýar. Okay. Prezentasiýamyz şulardan ibaret. Eger soraglar ýok bolsa, islam eger ondan soň ýoş demo sapaga geçirmeli bolýar. Awa, edil şu an YouTube'dan bize soru beren ýok häzirlikçe. Okay. Dewam eder sonra. Haydi öyle. Men biz esasan kursuň dowamlygyna Kali Linux diýen bir sistemany ulanýar. Bul köplenç ethical hackerlaryň ulanýan bir sistemasy, bir Linux sistema, bir virtual maşinden işledýärmi? Ben näme üçin ulanýarlar? Men ulanmanam bilersiňiz, обычный Ubuntu ýa-da Windows'um ulanıp bilersiňiz ýöne. Men içinde köp bilen ulanjak tullama zatlama taýar gelýär, ustanowkalar gelýär we kan kelläňe agyrdyp duran doktory köp şurada ustanowka deýin, onu deýin, bunu deýin. Içinde ýem doly hemme zatdan gelýär, hemme zatdan baýçy. Aýdyşym ýalak gelinini başlalýan. Görüşüňiz ýalak. OWASP Bootstrap bul şo OWASP Foundation we tarapyndan ýasalan bir web sahypasy we bunu bilip goşuk taraplaryny goýup ýasaýarlar. We gelinini bir göz gezdirelim. Ilk bilen nerede bir website-da bir hacklajak bolanyzda diýip diýen ýa-da bir goşuk taraplaryny tapjak bolanyzda ilk bilen etmek zadyny başda göre godaýlaýan, seretýän berden customer feedback about us. Görüşüňiz ýalak. Başga nämeler bar berde? Photo wall.
Sen berde account berden login edip bilýäňiz, not a customer yet berden parollary bu täze özüňizde user açyp bilýäňiz. Ya da login edip bilýäňiz. Berde search wa. Okay. Inni gelin birden ýa-ni aýdyşmaýalyk nemelere geçelim. Birinji bilen biziň etjekladymyz injectiony we bilen SQL injectiony ulanýardyk. SQL injection bilen biz nämeleri edýärdik? Häzir ben geçen aýdan geçipdim. Database'de query'leri işletmek üçin ulanýardyk. Gelin biz häzir SQL'i ulanyp login boljak bolalım. Okay. Şurada login diýen şekline biz bize gatwyr kömek etjek tool'laryň birini hem ulanyrys. Berde Burp Suite diýip bir ulandan application bar. Biram Foxy Proxy ulanyrys. Bu näme Foxy Proxy köplenç adyna beş we proxy'lary sağlamak üçin ulanylýar. Soň Burp Suite'den biziň proxy'miz bolup durýar. We men haçanla proxy'ni işledimde intercept is off şuwa üçin on edemde men şu taýda nämäni bassam web servera gitmän ilki maňa gelýär, şu taýda Burp'e gelýär, mundan soň web servera gitýär. Ýagny şu taýda ortadaky bir zat diýip düşünäň şu wagt. Meselem men bir product'yň üstüne bassam, Apple Juice'un meselem üstüne bassam, şu taýda bir get request diýip berýär. Get products bir, ýagny birinji product'yň review'laryny berdiýip bir servera request gitýär. Bu da jogabyny şunýalak görüşmek ýalak. Men forward etdim, berden gitsin diýen ilk maňa gelip durdy bu sebebi. Eger intercept'i off etsem, arkaýyn nemetýär, arkaýyn dowam edip bilýärsiň web saýtymyzda nerede galanmyrsak. Okay, gelin ilk bilen bir göz aýlalyň nämeler bar berde. Apple Juice'da bir sanyk review bar. One of my favorites diýip bir admin bir ýazdyr demek. Berde hem adminin bir email adresini tapdyk. Berde bir muny biz belläp alsak özümüz üçin. Biram men berde käbir zatlar belli almak üçin share ulanýan, bu özüňize bagly näme bilensoňyz bilersiňiz. We admin email adresini biz berde belledik. Bize belki gelecekde gerek bolar. Başka nämejikler bar berde? Berde ýene bir ýazdyr 0 stars for the horrible security diye. İşte horrible security bar diye. Bender diýip bir bar. I like it. Cool. Başka nämejikler bar? Ýene admin Apple Pie. Ben prosto bize gerek boljak bir informasiýalary gözläp otyrnary. Nämeler? Fresh out of replicator gym diye. Okay. Inni ýoş-ýoş birinji SQL injection'da geçirelim. Ben intercept'i on etjek. Çünki täze gerek bolupdyr ýa. Inni meniň berde men admin bolup giresim gelýär. Yani adminiňam email adresini bilýän. Ýani gören admin email adresimi şeýle parolny bilemok. Belki ASD ya da adminler. Näder login diýemde görüşmek ýalyk emailim şu password'ym şu diýip servera bir post request gitýär. Yani login'na REST user login tarapyna email'den password diýerýän eken. Men agar forward etsem menden gitýär servera invalid email and password diýär. Demek däl eken. Onu gelin biz
şutayda polny username'in bilmeyen ýagdaýymyzda şu login saypasyny geçjek bolalım. Onun için biz näme etmeli bolýar? Men hazır bir SQL'e degişli bir query ýazjak. Password'una da men Lyboy ýazjak. Lyboy diýip goýaýyn. Men hazır login basamda bir zat bolmaly. Görşüňiz ýaly. Şu komanda gitdi. Men forward etken görşüňiz ýaly men admin bolup girdim. Ýanky ýerini ýene bir ýerde düşündiräýseňiz, ýanky SQL query ýazdyk diýdiňiz-dämi? SQL kod ýazýaňyz şu taýyk. Näde şol Näçin işler, men onu düşünürjek gadyr. Täzen men logout bolayyn. Öçüreýin. Ne? Şu taýdaky şunun işlemesiniň sebäbi näme? Köpküňiz SQL'y bilýän bolsaňyz ýa-da SQL'den işleş gören bolsaňyz, or diýmek iki tarapyňam dogry ýara şu tarap dogry bolmaly ýa-da bu tarap dogry bolmaly. Biz soňundaky iki sanjak çyzgam, soňundaky da bir komment edip goýar. Ýagny köpkünç SQL bilen login sistemasy işlerine deňeşdir. Eger e-mail şu password'am şunu deň bolýan bolsa, onu login et diýär. Biz näme edýäs berde? Birinji e-mailiniň zadyny alamzok. Soňra ýa-da alınmasa ýa-da birdeňdir bir ondan true bolsa, ondan soň hemme adam komment et. Şu ikisi de komment diýmek. JavaScript'de de şunu ýazjak slash diýmek. Mundan atlaky işlerde serdanak we avtomatiski database'de user ID'si, yani user ID'si bir bolan ýa-da 0 bilen başlaýan bolsa, 0 bolan user'y login edip goýberýär. We köp sistemalarda da iň birinji create edilýän userler adminler bolýar. We şeýdibem biz birinji username ýa-da e-mailiniň ýerine şunu ýazsak, we avtomatiski user ID'si 0 ýa-da 1 bolanyň birini user'ın hasabyna girýär. Ana. Görşüňiz ýaly biz berde admin bolup girdik. Inni biz berde username'ni bilýän bir user'myzyň nemesine girip görelim. Yani Blender diýip bir wagty. Onka girjek bolalım. Tabii ýanky kodumuz diňe user ID 0 ýa-da 1 bolan adamyň hasabyna girýärdi. Biz başga biriniň hasabyna giretimiz gelýär. Intercept'i işletýär. Berde Blender diýip login etsem görüşmez ýaly. Blender password'y da gidýär. Inni maňa berde näme zat gerek? Inni SQL, login SQL'ın işleyen zat eger e-mail şu bolsa we password'y şu bolsa, ýagny e-mail'i Blender, password'dan Blender bolsa ýa-da dogry password bolsa da login et diýär. Ýöne biz gelin şu taýda men hazır şunu login edeyim. İşlemez. Inni men şu taýda täzen login etjek, bärik geldi. Inni men näme etjek? Şu taýda ütgetjek bir burp'un owzady. Men iweran adymy ýolla ütgedip iwerip bilýänler web serverä. Soň ondan aýr hilap jogaplar garaşýan. Meniň bärde ütgetjek bir zadym SQL'la bilişiňiz ýaly query'ni şeýdip ýapýan we ýerinden iki sanjak ýanky çyzyk goýan. Bu näme diýmek bolýar? Öňňä hilepdi eger e-mail Blender just shop bolsa we password Blender bolsa login et diýärdi. Indi näme ilep boldy? Eger username Blender just shop bolsa login et bolýar. Sebäbi mundan iki çydykdan arkasynda koduň SQL'ın dowamyny aýyrdyk biz. Biz diňe näme diýär? Eger username şu bolsa login edip goýber diýär. We şeýdem häzir muny forward etsem görşüňiz ýaly biz
successful girdik. Bäde seretseňiz benderň hasabyna girdik. We görüşüňe dälek bärde emmedatlary mütbedip bilýär. Profile picture zat emmedatny ütgedip bilýär. Okay, bu biziň nemelerimizden injection tarapymyzda degişli bir nemedi. Okay, gelin inni broken authentication metodumuza geçelim. Ona geçmek bir jamut şu kapyny açıp nime deýinmi? Okay. Inni ikinci metodumuz broken authentication ne? Broken authentication bilen biz admin bolup girdik. Ýöne biz entegem adminiň parolny bilemzok. Gelin şu Burp Suite ulanyp admin bolup adminiň parolny biljek bolalım, döwjek bolalım we köp kullanylýan bir usullaryň birem brute force etjek bolalım. Brute force'am bolup biljek hemme kombinasiýalary bir-birinden barlap görmek bolýar. Şoň üçin loginimizde näme edýär? Admin juice shop'dy parolny bilemapdym. Yani ady goýjak. Intercept işletjek we login. Inni men şu gelen request'imi aljakda send to intruder diýjek. Intruder'imiz näme zat dedim. Bol men intercept öçüräjek. Intruder'imiz biziň şol gelýän request'i ütgedip ýa-da bir-birden içindäki datlary, iş görüşüňe ýa-da ştaýlar ütgedip bir datlar, bir ştaýlar başga datlar goýup iýerip bilýär. Gelin hemmesini araşdyralım. Bize bärde gerek zatlaryň biri password'uny biljek bolýar ştaýda. Password'uny bilmek üçin hem biz ştaýda position'a biz ştaýsyny bir ýeri belleýär. Şunu proýektde şeýdýär. Ýene şeýdýär. Sancak şunu ýazap çyksa, diýmek häzir biziň şu atakamyzda password'una her hili klatlary goýup barlap görür. We berde start attack diýip bir görnüşi bar. Bizem inni bir topar barlap görmek üçin sözler berýär muňa. O sözlerem görüşimiz ýalyk kalyň içinde eýem at köp taplan, haklanan parollaryň listlary bar. Meselem 10 milyonluk ýa-da 10k iň köp ulanylýan passwordlar bar. Enton ştaýsyna best 1050 sanak passwordlary saýlajak. Görüşüňiz ýalyk ştaýda iň best 1050 sanak haklanan passwordlar dara içinde görüşüňiz ýalyk 1-3-4-5 hemmesem bar. Inni men ştaýda şul sanlary we parollary ştaýyk bir-birden görüp login boljak bolup barlap görýär häzir biziň Burp'daky atakamyz. Atak taýpymyzam sniper. Bir Burp'daky bir atakalaryň sniper diýip bir atakam bir görnüşi berdi. 3-4 sanak ýene başga da ataklar görnüşi. Biz ýene şunu näme deriz? Sözleri berdik, nirak goýmalsyny berdik we start attack diýär. Görüşüňiz ýalyk bul bir-birden barlap gitdi. Inni ştaýda biz şunun girenini nädip bilmeli? Ştaýda görüşüňiz ýalyk statuslar bar. 401 bar. 401 näme aňladýar? 401 bir köplenç unauthorized access, ýagny ýalňyş girdiň diýär. Success
Çın girayen ýagdaýynda şu kod 200 bolmaly. 200 bol HTTP requestlerdaky berilýän kodlar biz buna tapakda öwreneriz näsip bolsa. Eger şu 200 bolsa, demek girdigi bolýar. We inni garaş berýär, haçana çelli dogry parol tapýançak garaş bermeli bolýar. Ondan inni tapandan tapýança eger bir soragat gelen bolsa, aslan onu aýdyp bilersiz. Nämäni aýtsak näýlek bolar? Kursyň dowamlylygy näýlek bolýan? Ha, gowy atlatdyň. Kursyň dowamlylygy mesela hepde 2 gün kurs eder näsip bolsa we her 2 sagatdan bolar. Mesela diýeli günne öňümüzdäki günlerde ýagny şu günler bellisine der haýat günleri. Ýöne köplenç 1-nji gün we 4-nji gün bolar diýen. Öňümüzdäki nädip bolsa başlap bilsek öňümüzdäki 4-nji günden başlap bermeli bolar. Boljak ýeri ony okuwçylar bilen biz habarlaşar, Discorddan bolup biler, Zoom'dan bolup biler we her sapak rekord edilýär. Rekord edilenden soň men her sapakdan soň linklerini ýeberip duraryn eger ýene täzeden gaýtylap göreşmegin gelýän bolsa. Sapaka doly gatnaşmak möhüm. Doly gatnaşsaňyz gowy bolar özüňiz üçin hem. Eger sypdyrjak bolsaňyz bir geçerli bir täýap bilen baga sonuna problem edýär ýöne. Sapak üçin 100% gelmegiňiz talap edilýär. Gelseňiz gowy bolar, hemme zat sypdyrmarsaňyz gowy öwrenersiňiz. We bu kursda özüňiz ýani successful bolmak üçin, ýani gowy hemme kursdan hemme zat alyp bilmegiň üçin gatnaşmagyda gowy nemetler dara bildirýär. Indi bu kursda kursy öwrenmek üçin, kursda gatnaşmak üçin nämeler gelip, talaplar nähilek diýseňiz, üýtgeç bir bilmeli zatyňyz gerek däl. Bu kurs başdan başlayanlar üçin we geçenlerde islamyň özüm geçenki kursa gatnaşdy. We şondan hem bilýänler gat başlanýançlar üçin niýetlenen we gowy zaty bu kursa biz men biraz update etdim. Geçen kursa kayber ýok zatlary goşuldy. Meselem içinde Python'am girýär. Python bilen kod etmek, Python'la öz tool'larymyzy ýasamak zat etmegem girýär içine. Öz wirusyňyzy ýasamak nemesem girýär içine. Python bilen ondan başga wireless'lary hacklemek nemesine de geler. Onuň üçin size bir adapter gerek bolar. Men onu soň paýlaşarym siz bilen, okuwçylar bilen. O kompýuteriňiz bolsa, ňazyndan bir ramy 8den köp bolsa, o maslahat berýän. Sebäbi biz görşüňiz ýaly virtual box'da da virtualny ýerde işleýäs. Soň öz laboratoriýalarymyzy kurýas, şoň üçin özümiz döwýäs we internetiňiz güýçli bolsa, güýçli diýip, gowy internetiňiz bolsa gerek. Sebäbi men size skaçat etme zatlary ýeberip durýan. Gerek zatlary we şonu problemasyz skaçat edip bilmegiňiz gaty gowy zat bolar. Eger internetiňizde problem bolsa, onu kursda biraz nemetmek, süýşükmek, dowam etmek kynrak bolup durar. Sebebi internetiňiz kan problemi bolmaly. Ondan başga nämeler öwreneriz? Kursyň içinde networking'e değişik zatlary öwreneriz, Linux öwreneriz. Yani ethical hackerlaryň metodlaryny öwreneriz. Öz exploitlanmady, yani viruslanmady ýasaýan nemeler öwreneriz, technikalar öwreneriz, Active Directory'lary öwreneriz. Active Directory näme zatny aýdyp geçerim men. Active Directory'laryna atak etmekleri öwreneriz. Mesela şunky ýaly web application'lary test etmeni öwreneriz. Soň Wi-Fi'lary test etmeni öwreneriz, haýat etmeni. Iň soňunda nähip bolsa, eger karýeraňyzy şuň bilen dowam edesiňiz gelýän bolsa,
erkilek maslahatlar beripdiler. Buran CTF'lerin badı yanlışmasam arama. Köplenç bil kursumuzda netip bolsa praktikadan dolarca qolyas içine köplenç CTF yarışlara datlara gatnaşyp we siz tarapdan hem aktiv bolmagyňyzy talap eder. Köp CTF'lere gatnaşdyňyz. CTF'ler bu Capture the Flag bir komanda webde gatnaşylýan, geçirilýän yarışlar. Onda ýaralsaňyz öňüňiz üçin baýraklar datlaran berilýär. Ve aktiv ve öwrenmek üçin berkitmek üçin hem gowy durýar. Okay. Gysgaça şeýlerak. Bize soru gelipdir YouTube'dan şunu ýaldyrak. E-mail diýe gerekmeçek encrypted däl e-mailden günlük naşy SMS gelýär diýe şoňa näl çäre görüp bolar diýe. Täzäňe tala eşdilmedi. E-mailden diýe spam gelýär diýe. Yani şoňa näle çäre görüp bolar diýe. Iň birinji we glawny görmeli etmeli zadaňyz köplenç nirde ýok forumlara zatlara e-mailiňizi ýazmaly. O birinjisi. İkincisi şo gelýänleri spamlary filtre edip bilýär. Eger Gmail'den gelýän bolsa spama iýerdiňiz özi ýa-da şondan soň aýryp bilýär. Ýa-da Google'un Gmail'in öz bir funksiyasy gelen e-maili spam edip goýberdiňiz özi bilýär gelen e-mail ýöne. Iň birinji etmeli zadaňyz şol forumlara, zatlara köp ýerde e-maillerle soralýanlar zatlara basmasaňyz, basyp öz e-mailiňizi ýazmasaňyz bu sebäp bolar. Siziň e-mailiňiz ulanyp size spam ýerip durýarlar. Ýene bir soru, kurs näçe wagt dowam etdi we bahasyna ilka diýerler? Bahasyny Instagramda paýlaşylýan, şondan postdan girip görüp bilersiňiz. Dowamlygy oda hemme zat Instagramda paýlaşyldy. Ýagny jemi 25 sapak diýip düşünseňiz, hepde de 2 sapak. Yani 2 ay zat maksimum bolarym diýenler. Okey, oňa çelli gelin berde görüşimiz ýalyk eýen bir statusymyz 200 bize geldi. Kursumyzy dowam edelim berden. We admin bir kuşakan password'ymyzy şeýdip tapdyk. Görüşüňiz ýalyk ştaýda admin bir kuş password'yny berip barlap görüpdir. O da 200 berse giripdir. Biz muny düzürüp bilýär. Inni gelin barlap görelim. Admin bir kuş diýip login etsek görüşüňiz ýalyk admin bolup girdik. Bu brute force edip girdik. Gelin logout etdim şu an. Gelin ýene bir inniki nämämize geçelim. Sensitive data exposure di. Yani firmaňyz üçin sensitive, yani möhüm bolan käbir zatlaryň göz öňüne çykmasy diýip durýardy. Adam gelin häzir ýerine ýetirelim. Onun nirde görüpler. Meselem about us sayfasyna ştaýda bir zady basýas bolyn download etdi. Yani bize download eden gerek. Biz üstüne gelemizde aşağıda görýänsiňiz ştaýda. Ya da men şunu inspect edip bilýän. Şoň üçin görüşüňiz ştaýda bir link goýulan. O link hem FTP legal MD diýip bir dokumenty skaçad etdi. Demek şoň içinde FTP diýip bir sanak directory bar eken. Gelin girip görelim, açykmy, açyk däl. FTP görüşüňiz ýalyk FTP diýip bir sanak ýeri açyp goýupdyrlar. Maňam içinden ýa legal MD'ni bize berýärdi. Ne görüşüňiz ýalyk berde bir topar nemeler var.
Gelin bulary kuponlar arakan görüşüňiz ýaly kupons cashback diýe. Onu skaça edecek bolýar diňe MD bilen PDF'ler allowed diýe. Gelin biz bularym geçecek bolalım. Diňe bilişme ýaly şu wagtyňa MD bilen PDF formatda gyzatlary skaça edip bolýan ekan görüşüňiz ýaly. GG formatda gyzadym skaça eden oken. Okey, muň üçin biz näme etmeli bolýar? Muň üçin biz ştaýda käbir metodlar ulanmaly bolýar. Nähilek metod ulanmaly bolýar. Gelin şu package.json back, ýani şu bir backup file, şunu skaça edecek bolalım. Ştaýda adynyň ýerine biz nullbyte, poison nullbyte diýip bir metod ulanýar. Ol näme diýe? Ol şunun adynyň ýerine ütgedip bir zatlar ýazýar. Men size onu görkezlersem, ýani biz ştaýda iki sanak prosent bilen 0,0 goýamyzda biz ştaýyk bakdan soň 0,0 bir zady goýýa we oň ýerindem biz nokat MD diýsek bad request diýerdi. Näme berdi ütgeşikdir görüşüňiz ýaly. Jogap ütgeşik demek bir zatlar bolýar. Berde biz prosentin ýerine prosenti URL encode etmeli. Encode etmek meselem URL encode diýseňiz, sen ýazýan boy zadymy şu URL'ın içine öwürip berýär. Meselem men näme ýazasym gelýär? Prosent 0,0 ýazasym gelýär. Bu bir nulyň bir kody. Men prosent 0,0 encode etsem görüşüňiz ýaly prosent 25,00 diýmek. Ýagny şu prosentin özi 25 nemesini berýär. URL nemesini görüşüňiz ýaly prosent 25 prosent diýmek bolýar. Okey, gelin şunu alıp şunun yerine goýsak, öňüne 25 goýarmy bolýar. Men şunu enter bassam häzir görüşüňiz ýaly maňa berdi adyny ütgedip men şu ýanky backup fileni skaça edip bilýän. Şunu ýaljak ulanylýan tehnikalary bar. Görüşüňiz ýaly maňa içinde bir topar arkitekturasına degişli zatlary bar. We şeýdip biz bu filelarym alyp bilýär. Okey. Inniki ulanjak metodumuz. Men bir jumuşyna görýän. Okay. Mundan soň näilek metodumuz bady? Broken access control bady. Onu biz näme edip biler? Gelin näme etjek bolalım? Website'ın source'una seredelim, view'una seredelim. Debugger'ına seredelim. Ştaýda esasy JavaScript file, ýagny köp nemelerde website'laryň prosto Chrome'da bolsun, Mozilla'da bolsun tapadiýok. Sawwas inspect diýseňiz bütün website'ın kodlaryny görüp bilýäňizde website nämeden ibaret, nämeler edilen we ştaýda biz görýäs bir script bar eken main ES215.js diýip esasy bir script bilen bir bar eken gelin şu script'in içinde näme ýazylan görelim. Ve kanyasna näme şekilde ýazylan obfuscated diýilýär. Biz kendiňe JavaScript ýöne meni düşünilmejek şekilde ýazylanlary. Şoň üçin ştaýda pretty şu ýanky znaçaga bassak bize okulyp biljek formatyna o koda getirýär. Entägän bil düşünüksiz
مني encrypt edilen alaq. Şuna ýöne meni ýerine görmek kynlatdyr. Arkadan öwrüp bolýar. Gelin şu taýda bize gerek bir banka. Näme bu taýda Ctrl F basdan gözläp bilýär. Meselem adminlik gözlesek nämeler çykyp bilýär. Görüşmede alaq path administration. Yani administration diýip bir sanak path bar eken. Biz şoňa accounting diýip bar eken, about diýip bar eken, address select diýip bar eken. Gat köp näme bar eken ýöne administration diýip bir ýer bar eken. Bärigen köplenç adminler girip bilýär. Ve bizem gelin şoňa bir girjek bolalım. Onun için biz login edilmeli bolýar. Okay, sorry. Görüşmede alaq administration yerine biz hemme userlar görüp bilýär bärde. Sesek bärde kommentlary post bilýär eger has erbet bir dada diýdiň. O kommentlary pozjak diýdiň. Hemmesini post bilýär bärde. Meselem girip bilýär useryň email adresini, haçan update bolýan, haçan create edilen görüp bilýär. Bilýäňiz bir administration paneli. Bärde. Okay, mundan başga ýene näme edip bilýär? Ýene bir gowy metodlaryň biri bar. Gelin biz başga bir useryň shopping cartyny görjek bolalım. Görüşmede alaq meniň basketimde, meniň kartymda 3 tane product bar. Indi men häzir interceptim on edip basketime basamda şundan gelýär. Mene bir refresh edeýin. Indi men öz basketime gelemde görüşmede alaq şu taýda rest basket 1 diýip ýani birinji baskete gidýär. Eger men forward etsem, görüşmede birinji basketi getirýär. Gelin men şu basketi ütgedip görelýim. Birin ýerine başga dat goýalım da. Ne? Baskete bassym, forward edýän. Şu taýda bir däl 2 diýjekmen. Şunu forward etsem, görýän näýem başga bir basketimde ýa-ni 3 dat bar, indi bir san dat bar. Men diýmek başga ýeriniň kartynaky zady görüp bilýän. Bileýän, kan gowy bir zatlar. Şeylerek. Okay, bul näme metodumda degişildi bilen. 4-nji metodumda broken access control ýagny biz başga bir useryň datlaryna girip gördük. 5-nji we iň gyzyklylarynyň biri cross-site scripting. Ýagny biz websaytyň içinde bir JavaScript koduny näme dip bilýär. Onuň üçin köplenç men aýdypdym blog tipdäki nemelerde search ýerine ulanyp bilýär. Görüşmede şu taýda bir search bar. Taýda bir search bar. Men şu search'a näme ýazyp enter'a bassam, refresh edeýin. Şu taýda verify XSS challenge diye. Men häzir
ştaýyk bir görşüňiz ýaly Q şekline Q query diýen ýalygan bolýar. Search'ne denk search sonra Q deňdir asada diýip diýen eken we näme gidenne. Gelin şu asadaň ýerine men bir JavaScript kod ýazjak. Onun için hem HTML iframe nemesini kullanılan iframe näme bolýar? Bu input frame ýagny bir kod ýazylyp boljak bir ýerde döredýär. We onun source'una men JavaScript ýazjak. Bu kodda köplenç nemeler düşünýänler web developerlar düşünýärler. We JavaScript'inde da bir alert box çykarjak. Onun için de näme diýip ýazalım? Demo sapakta XSS edeceğiz. Hemen şuna poisk beremde iframe yapayım. Şu kodu men poisk beremde ben şu kodu alert şekline çıkarmalı. Görüşüňiz ýaly demo sapakta XSS edeceğiz. Yani bir website'de men bir alert çıkardım. JavaScript kodunu işlettim. Okay. Inni bu DOM XSS work yani eğer обычный XSS'lerden bolup gitgen biri. Gelin biraz ütköşürak XSS'e medik görelýär. Bu website'da last login IP'ni görkezýän bir ýeri bar. Bu näde işleýär, haçan işleýär? Haçan siz men adminden logout bolaýan ýagdaýymda näder görkezjek. Logout bolaýan ýagdaýymda database'e meniň IP adresim ýazýar we şta gelip girende soňky login adresimi IP adresimi görkezýär. Indi men näder seredim. Ştaýda logout boljak. Logout bolanda ştaýda görýänsiňiz, bilýärmi? Ştaýda diýe save login IP diýip bir rady näme diýär? Demek meniň IP'mi save edip goýberýär. Ergedek logout bolanda. Okay, inni gelin biz şol ýerik başga bir näme ýazjak bolalım. Bir men şu admini hackledim. Admini hackledim diýeli. Admin login boldum diýeli. Inni kelek admin girenne oňa bir sürpriz goýalım admin için. Ada näme bolup dursun? Men şu intercept işledip logout etdim. Logout edende men şu request ütköçjek. Men şu ýerik cookie'mizden soň aşagyna bir sanak kody ýazyp goýberjek. O da şeýle bir kod bolup durýar. HTTP header'lyň içinde. Bu client IP 2 nokot i bundan soň men berde ýanky iframe kodum ýazjak. Iframe kodumda näme ýanky ýalyk ýene bir alert surprise goýup gidip bilýärse source'umdan ýene içinde sam görünýär şu ýazýan wagtym ýa kiçine Görünýär, ýöne biraz kiçirek görüp bolýar ýöne. Okay, bolýar. Ýene ýanky ýalan kodum ýazýanna JavaScript'te de alert näme diýeli admina surprise diýeli. We men ştaýda true client IP'sini yazdımda iýerýän. Bir ştaýda men bir ýalňyş goýurdum etken. Mamarasynda çyzyjak bolmaly. True client IP bu näme diýär? Klientin IP adresiniň iýerýän ýerdäri. Okay, mundan men forward etdim. Boldy gitdi.
inni haçanna admin diýeli biz logout bolup gitdik. Inni täze adminin özü girýär diýeli. Evet, kodun adını yazan olup pistattan habarsyz girýär diýeli. Koddan admin barkışdy. Inni haçanna ol şo sahypa gelenne last login IP gelenne ol nemäni görýär. Ýa-ni biziň goýup giden admin surpriz diýen bir alertmy görýär. Biz berde gina alert del. Lüboy adam goýup bilýär eger JavaScript goýup bilýärmiňiz serverden alınpaja köp informasiýa emetýär we soňky login IP-ni görjek bolany surpriz goýup gitýär. Okay. Bu da bir XSS'in bir görnüşleri diyelim. Şeyler bilen demo satmamız soňa yetdi. Bir saatyň içinde köp zat sygdyrdyk diýip ümit edýän. Eger soraglarymyz bar bolsa arkaýyn ýazyp bilersiňiz. Maňa diýip bilersiňiz tapawdy ýok. Öz men kontakt detallarymy sizlen paylaşanlar Discord'dan hemen tapıp bilersiňiz. Nesip bolsa kursumyza başlasak mundan has köp wagtlarym öwreneriz. Bu ýaňy bir inglizce diýär sneak peek. Çalaja görnäjek bir wagtlary muň içinde ethical hacking içinde gat köp wagtlar diňe weblerden bir topar sistemler haklamagyma. Nesip bolsa olaram öwreneriz. Ve nesip sistem gowdatlary öwrenip karýeraňyzy şundan gidersiňiz diýip ümit etýän sebäbi tanışy maslahat bereýin. Gelecekde iň möhüm we iň gerekli kärleriň biri bolup durýar. Diýem Amerikan standartlaryna seredäýäňizde aňarda näçe 2 milliondan gowrak, daşy 3 milliona çenli boş iş ýerleri bar. Spesialist gözleýärler. Eger sizden şol ugurdan öýdüňizi nemetjek bolsaňyz, kämilleşdirjek bolsaňyz bu mümkinçilik. We mundan daşary eger hani siz o firmada işlejek ama daşyndan gazanç etjek, men bilen näde gazanç edip bilerin diýen bolsaňyz, Yorite Bounty programmalary bar. Şunýalak web sahypalaryny adamlar gelin meni hackläň zadedin diýip goýýarlar. We siz hem şo taýda online programlar gatnaşyp adamlaryň web saytlaryny hackläýäňiz, hacklasaňyz bede garşylygyna baýrak şekilde pul berýärler. Isteseňiz men onu reska share edip goýbereýin. Bilinýän bir platformalarym görsünler. Birincisi Backcrowd diýip bir bar. Backcrowd görüşmüz ýalyk recent täze bir goýulan bir zatlar Deutsche Bank, HubSpot, Under Armour görüşmüz ýalyk berde nirde ýok firmalar däl. Belli firmalar goýýarlar. Meselem Caffeine ýa social broadcasting platform for gaming diýe. Meselem $150 $5,000 çelli goýýar. Up to $6,000 çelli çykyp bilýär. Tapan nemäňe göre vulnerability'ne göre berde meselem hemme zatlar size düşünürýärler, hemme zatlar berýärler we siz isteseňiz şulara girip finansyp bilýäňiz. Sebäbi berde neme köp konkurensiýa köp we o konkurentlaryň içinden saýlanmagam aňsat däl. Onuň üçin hem gowadyp ogruňyzy okamaly, öwrenmeli we adamlar maňa bir gün ýatyp turandan soň gelen okda adamlar muň üçin näçe nemetler şundan gazanjyny edýänler, zat edýänler. Gat köp soň ikincisi integrity diýip bir neme bar. Ethical hacking and bug bounty platform. Berde meselem nemelerem görkezýärler. Ştaýda programlarym görkezýärler berde. Isteseňiz berde nemänem görkezýärdi bir jymyň. In köp hani nemelerim görkezýärdiler-de.
leaderboard'unu görkezekdim size. Görüşmede alaq null secure diýip biri bar. Soň berde 781 sanyk point bar. Country nerden girýäni bar, India diýe. Şunça sanyk report nemedipdir da, submit edipdir. We berdenem adamlar pullaryny gazanýarlar. Meselem up to 7,5 ming euro, up to 2 ming euro. We şonýalar gitýär. Ýene iň bellileriniň biri HackerOne ýa-da HackerOne bilen edil ýankylar ýalyk bir platforma. Berdes hackers nemesine gelemezde. Berde login bolýarlar da edýärler. Görüşmede bu da nemeler platformalary leaderboard'un görelminiň top nemeler. Highest reputation ya boxing today's new upcomers diye OWASP görüşmede OWASP'da nemeler we ýankydan gören nemelerimiz injection'a göre nemedilen görüşmede berde erkele kategoriýalary madary. Country bilemek gelin şoň profiline girip görelim. Meselem berde submit eden nemelerini datlaryny hemen görüp bileňiz. Şoň ýaly. Görüşmede ýalyk nirede neme alypdyr, AT&T'de 100 sanyk neme submit edipdir. Yahoo'da, Slack'da, Airbnb'de görüşmede ýalyk kopýarlarda renkler bar. Şundan nemesini geçinip bilen bir adamdan biri. Bulan bir mümkinçilik bolup durýar. Eger şunda özüňizi geljekden emesdeňiz. Ýagny aç galmarsyňyz diýär. Onuň üçin biraz derlemeli bolýar. Şonýa. Google pedalda taraktyňyz gyzykly geçdi. YouTube'da dat sorawa. Nälik diýär, sap okuturandan soň egzamin bolýarmy ka diýär? Awa, nesip bolsa sap okuturandan soň egzamin etmekçi. Ondan soň egzaminde bar örnünde atlaňyzda bir practical egzamin olar. Bir sanyk maşin berer, şu maşiny hacklardyňyz we insanyna report çykararsyňyz. Şonýalyk şekilde bolar. Okay. Başka soru ýok eken YouTube'da şu wagt. Eger sorularyňyz bar bolsa arkadan ýazyp bilersiňiz. Kurs häle aýdyp geçdik. Kursuň dowamlylygy 6-7 hepde ortaça şonýaldyrak bolýar. Soň nähip bolsa 2 hepdeden başlamany pikirlenýär. Dowamlylygy 2 saat her kursuň. Kısaca şeylerek. Okay. Eger hani soralar adam ýok bolsa, onda dema sapamyzy tor berelim. Adamdan soňundan YouTube'da durýandyra. YouTube'da save edip koýarys. Public edip. Bol. Bolýar. Sag bolun, köp gelen. Bar sag bolun, dinleýärler üçin hem gatnaşanlar üçin memnuniyetine sag bolun. Nähip bolsa kursumyzda görüşýäs.